Nasıl olmuşum bacı? Toý köýnegim däl gaýpa. Ýöne işe barýan şu wagt. Iş, wiý işe baramok, genjäni almana barýan. Işe barýan, pamyk duraýda. Gidäýda şu taýdan oglum. Ondan soň näme aýdyp oturdym? Hä, ilki genjäni aljak, soň iş işe gitjek. Köp sepdim agzyma girdi. Işe gitjek, ana işde goja gelen zatlar bar, olary bir neme etjek, işde durjakda garaz, ondan soňam Hä, genjä şu köýnegi berdim, maňa uly boldy, öňem görkezipdim size. Şuny men podarka etdim genjä. Şuny maňa biri podarka beripdi, menem genjä podarka etdim. Ýeňi uzyn bolupdyr, şoň şoň ýeňini düzetdirip, genje agşam bu köýnegi geýýär, menem pomar geýýän agşama nesip bolsa. Şolar ýaly. Owadan-a? Ha, genjäň şu. Ilki zawtrak etjekdim, şu wagt gidip aşakda soňam işde genje bilen edeýin diýdim. Hem işde birazjyk durjak. Çykaýyn men. Bu da awa çykaýyn, alaýyn, gideýin. Şu taýyndan düýrtük çykypdyr. Birjigi. Pamuk, gitdim men. Hiç kimle uruşma, sögüşme oglum. Bormy? Akyllyja otur. Häzir wajyny alyp çykga gelerin men agşamüsti. Soňam geýinip toýa gideris nesip bolsa. Aha, ada bolýar diýýär. Akyllyja oturaryn diýýär. Gülälekden alyň şuny. Şunam alyň 150 manatdan. 200 manatdan. Gyzlar işe baryň. Nätdi geýnen bolşum ben. Işe baryň %20 skidka dowam edýär. Geliň alyň. Şu wagt skidka dowam edýär. Menem genjäni alyp çyka barýan. Çykdym şu wagt. Şypyrdagymam bet. I love you. Wanna, sizden bir haýyşt bar. Neyse etjek gel. 20% skidka, 20 mi? 25. 25% skidkamyz dowam etýändir. Şu kapaw näçä gelýärdi? 145-e. 145-e gelýär. Kiçisi ulusy tapawut ýok. Gysgasam arkadan. A intäm şu gat ene, aýna. Güler ýüzü, güldür otyr gül. Nirden çykdy bu? Hä, bu altmy sadece? O tek altlar 140 TL indirimem bar. İndirimem bar. Hä, mundan beter. Indi diňe şu zatlar girenok. Başga hemme zatlarymyz girýändir. Gelip aýlanyň. Biram düýn täze nemeler gelipdi. Görkez şony. Görkez aýna. Ine görşüňiz ýaly täze gelen zatlarymyz ýa Sähra abla aýdyp geçdi ýa täze gelen zatlarymyz pikede ulanaý Piknik pikniğe set. gidip Ulanaýjak zatlaryňyz ýassygy bar, zady bar we prostini bar. Şeý ýazýaňyz arkaýyn oturyň indi suratda-da görnüp duran-da görnüşlerem bardyr. Bahasam 450 TL. Amatlyja %25 indirimem bar. Indi ýassyklar, ortopedik ýassyklar togalak görnüşi we başga-da görnüşleri bar. We başga-da hemme zatda %25 indirim bardyr. Hökman geliň, hökman jaň ediň, siparişi laýkam basalyň. Ne dedi ne dedi? Dedi ki bir hafta bir yere yolladık bunu. Gitti dedi ki ben dedi gideceğim çalışma. Ben de git dedim. Gitti dedim ki sen dedim bir haftaya kalmaz geri geleceksin dedim. Akşamı aradı. Abi beni buradan alır mısın dedi. Ben burada duramam dedi. Bin dolar iddiaya girmiştik ama. Hepsi de şahit. Girdik mi girmedik mi? Abi ya Girdik mi? dedim geçen gün. Bin dolar. Paranız memleketten ne oldu? Yüz demedim mi Yok abi geçen abi gün? bin dolar ne yüzü? Ben 100 dolar iddiaya girdim. Ýüzli bolyn müňdümi? Müň oldu ay ya. Süýşürdi. Ya ama mündür ya yine şayet. Aha. Ne bileyim ya. Abi yine bunu olaklar koyuyordu bak. Geçen de iddia ettik yöne. Biz, biz gep etmedik yöne hiç. Wajy barda wajy barda. Ýeçella wajy. Akgym gelmese kyn e geller o. Görýän bolsaň şu Mehmet. Näme ganna çykmalym biz? Gelle bir. Nastroýeniýam 0 0 0. Işde yhlasy görmesem meň nastroýeniýam gaçýar. Bolmaýar. Çekelim. Abla diýip ýazarlar. Gel-de wajym. Şu sklada gel. Uý, hem sklad berse hem biziň nemämiz, kuhnýamyz. Iýip içeli zat edeli, görkezişdirmeli zatlarymyz bar. Şu siziň zakazlaryňyz Türkmenistana gitýän. Wa neme? Enejan apa? Enejan apa? Yok hiç kim yok size düşüver. Waçy nahar ýokmy bu gün? Ben tayarlap berim Dur gyzgyn dur. Dowaç açaly da şuny. Sous bar. Boldy dowaç şu bize. Iýek ikimizem. Sous. Garpyzam bar. Boldy da. Şerecige seret demircik. Näme etjek şunçalar be? Ne? Sen ben olsana. Dawada açdylar kahve. Işin holodilniginde. Şuny ýordy bar, Enejan apaň özem edýä. Ene kewadan satyn alýar. Iň gowy görýän nahalym. Bäsi ýaman dolular kiçi sahypamdan dowam etjekmi käbir? Halamyk da ke nokat nokat bolup. Adamlaryň ýüregi gysga. Görmeye de wagt soň. Gije maňa horlansyň diýdiň oba. Ha, yok horlansın. Çyndanam. Çyn aýtýan. Şu köýnekden bolaýmasyn aslynda 2 kilo semdiräpdirin men wajy. Şey. Gel-de wajy gel-de wajy. Gel gaty çörekli iý. Maňa kömek edenok. Öz özüm çekýän men Hudaýa şükür. Diňe oglanlar, gyzlar üçin nä, oglanlar üçinem bar-a. Gowy-da. Sen maňa alyp berjekmi azizim? Bilmedeýin, men görkezip geçeýin. Oglanlar üçin gowy pijamalar bar. Meselem şu Aga bunuň näçe içsine baha bärde eken, sorry. Ine, 360 liradan ýöne skidka goýaňda 270. Ablam sag bol. Bereket versin. Sag boluň. Ýene garaşýan. Enerji olsun. Her zaman mutlu ol. Anne ekmeğini tut. Öpe. Sag bol akylym. Ine, ogşaşyp gujaklaşdyk. Ine serediň, ine şular ýalyja. Görýäňizmi? Gowuja oglanlar üçin o zatlar bar. Pijama takymlary bar. Ne bular da anne? Meselem 240-dan näçe düşýär? 240-dan 180'e. 180-e düşýär. Şular 180 liradan. Ne oglanlar bu gymmat birazajyk material aýdyp dur. Gelip görüň garaz. Gaty kän zat bar. Gyzlar oglanlar. Şular ýalagam bar. Uly bedenlere. Garaz bular oglanlar üçin, gyzlar üçin, oglanlar üçin hem bar. Gowja joraplaň bar eken, hä? Ine şuny adamlara aýtmalylar, şo baha däl. Ine meselem 380 däl, skidka, şulaň hemmesem skidka bardyr. Şonuň üçin geliň, alyň, aldyryň. Hany görýän bahalaňyzda köp adam peýdalanýar. Ýarym kälte. Seredäýdä. Silikonly, silikonly, silikonly. Şeýle gowy joraplar bar. Çagalar üçinem kän, ulular üçinem kän. Ýarym jorap bular. Çeşka jorap diýilýär. Ine. Sere her kim gelip skidkadan peýdalanyp alýarlar. Şonuň üçin alyň, aldyryň çagalaryňkam bular. Ine, gaty kän zatlar. 3 etaž magazin. Aýlanyp aýlanyp, görüp görüp alyň akylym. Bularam balaklar. Ine. Ine ştapl balak. 220 liradan. Ine. Wara kofýa gelmäkä horlandýan kofýamy horlandýan kofýam asla horlandýan kofýa däldir mähribanlar ol bar ýalňyş adamlara gep ýaýratmaň horlandýan kofýa dälne özümden eşdiň meňlaý ne şaýatlamam bar diňe içi gataýanlar üçin içiňem zug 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 edip tualetden çykarmanam oturýan zat däldir onam aýdaýyn akylym häzir Soň bar-a, hä, bu zatlar saglyk bilen oýlanýar zatlar, soň meni neme edip durmaň. Ine, içiňem zuw-zuw-zuw edip tualetden çykarman oturanyň. Diňe men lişni özümden mysal bereýin, nähili açyk aýdaýyn mundan beter. Içiň gataýar-a. Şony ýuwaşykdan sazlaýar, kada getirýär. Düşündirip bilýänmi? Düzenli ulanaňyzda. Kada getirýär, başga zat däl ol. Horlandýanam däl, zuw-zuwam edenok. Diňe içiňi kadalaşdyrýar şo kofe, gara kofe. Adyna-da gara kofe goýduk bilersiň diýýär. Çykanda-da ajy diýýär. Soňam diýýär kofýa horlandýan diýibem gep çykaryp diýýär. Horlanmanam üstüňe gaýdarlar diýýär. Hakyky akylym. Men horlandýan kofe diýemokdyryn. Ine şu meň şaýat boluň şuny diňleýän adama. Hiç hili horlandýan kofe däl ol. Onam bir hepde iki hepde ulanaňyzda içiňi sazlanok bir aý zat ulanýaňyz-a. Üç aýda gowy seni kadalaşdyrýar şo kofýolaý. Ine onam aýdaýyn men oň içim geçirsin içimä gowy hudaýa şükür neme edýär düzledi. Ýöne umuman men tagamyny gowy görýän şo kofýaňlaý. Hili. Topragyň ysy gowja tagamy bar şony aýdyp geçeýin. Iküç gün içip waý maňa peýda on ýaly däldir bir on gün on bäş gün içiň. Liçen ýazlaňyzsoňam on günden soň peýda edýändir iňňeli kola alaňyzsoň. Edil olam şolar ýaly zatlar ýatdan çykarmaň. Soň üstüme gaýdaýmaň horlanmadym diýip. Horlandýan zat däldir ol. Prosto içiňi kadalaşdyrýan kofýo. Söýe. Biz çykdyk. Bajy, sen şu durşuňy göräýseler-ä nähili bolar? Nähili bolar bajy? Bolja bolýa-da bajy. Men bar-a hiç ömrüme-de şon ýaly bolmadym dagy. Ony geýeýin, bu markany geýeýin, şeýdip bezeneýin, eýdip bezeýin hiç hili şon ýaly adam bolmadym da bajy ömrüme-de. Käwagt nastroýeniýama bagly. Tutsa betinden geýilýän kaskajyk zat salnan bolup. Käwagtam tapan tupanym geýýän. Hakyky ýöne. Ha? Hakyky. Hiç onýa nemem bolmady durmuşda. Bir hili bolsa-da bir bolma. Ýöne häzir bezenjek. Agşam toý bar. Toýa barýas. Bezeneli-de wajy. Saçymyzy ukladka edeli-de bir-birimize. Haýdy bajym gitdik. Bu öleýler. Ýolda bar. Galpaçy gördük welin. Kiçirägini alar goja. Nam neneň ýok oýnam dilipdir. Agzymy kana. Ýerimiz akylara serediň daý. Bize etdiler. Bir dag doýdum gerek likse. Ay doyurur da bunun yok oyunluğuna sen. Bu en kötüsüymüş. Öyle mi diyorsun abi? Ne yaptı? 416 400.